Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler, hormatly kardeşler. Halmurad agada geldine. Kardeşlerindi bugün şu geçen ayda noyabr ayında Türkmenistan'ın hökümetini hem de onun öz yanındaki meclisine möhlet berilipdi. Ray möhlet berilipdi de şonun bir aylyk möhletleri geçti. O möhlet näme üçin berli onu öňkü ýygnaşygymyzda da aýdyp geçipdik ýöne. Ýene de bir ýatlak geçeli ýanky Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan şu Türkmenistanyň hökümetiniň ýanky bir watandaşyň, bir şahsiýetiň malyna çökgendigi, üstüne töhmet atyp türmä basýandygyny, ondan soňra ýanky şol adama ogry ýa-da terrorist diýen ýaly atlaryň berilýändigini Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edildi. Ýanky edilşeý diýip ikrar edilmedi de bu zatlar nerden çykýar? Gelli kärizewin 7 milyard dollar şu Türkmenistanyň hökümetinden almaly edildi ýanky zatlar üçin. Indi ondan soňra biz bärde ýygnaşyk edipdik. Şol meclis agzalarynyň şol iş boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň üstünden derňe işini geçirmeklerini hem de impeachment elan etmeklerini, ondan soňra ähli eden jenaýatlarynyň üstüne açyp jenaýat jogapkärçiligine çekmekleri barada aýdyp geçipdi gurucu meclis. Ýöne onu şu geçen bir aýyň içerisinde etmediler bu ýagdaýy. Edil öňkü boluşlary ýaly edip eşitmezlige salyp üns vermedik silen bolup ýollaryna dowam etdiler de. Indi biz bärde entek bu nemesinde impeachment meselesine barmakak Siriýadaky bolup geçen wakalar vardır. Ine Siriýanyň hökümeti Başar Asad rejimini yıktılar halk bolup ve ondan soňra da şol rejimin astında ezilen, türmä basylan adamlary azatlyga çykardylar. Şo ýerler hakynda aýdyp geçeriz biraz. Ondan soň edil şol Siriýadaky rejimiň aýny görnüşi, şolar ýaly görnüşi biziň ýurdumuzda da häzirki günde işläp dur we biziň hem özlerini prezident diýenlerimiz, özlerini kanun çykarjy, hukuk goraýjy diýip atlandyrýanlarymız edil Başar Asadyň rejiminiň öz halkyna nähillik edip eziyet çekdiren bolsa biziňkiler häzirem şol eziyetleri, şol zulümleri Türkmen halkyna edip gelip durlar. Ve Türkmenistanyň içerisindäki türmelerde şu wagt müňlerçe adamlar ejir çekip, zorluk görüp, zulüm görüp ýatyrlar. Indi häzir kardeşimden haýyş edeýin, bu taýda şol Suriýadaky türmeleriň açylyş nemesi barda, ýanky opozisiýa topory şol halky şo rejimden
Başar Asad rejiminden halas eden, biz opozisiya topardy waýdylýar ýöne men muňa milli halas ediş topary diýip aýtmak isleýärin. Şol türmeleri açtılar ve onun içerisindeki zindanda yatan, zulüm görüp, horluk görüp yatan adamların ählijesini azatlyga çıkardılar ýöne. Şu wagt edil bizim o döndeki türmämiz ýalyky meňzeş bir şekildäki Sydney türmesiniň içerisinde entegem adamlar ýanky ýeriň 3 kat aşagynda tapılıp bilmän yatan adamlar bar diýip nemelere, habarlara çıkıp başladı da ýanky şol kartinkalary, şol videolary synan wagtymyzda edil bizim hem öz ýurdumyz, ýadymyza düşýär. Ýanky Türkmenistanda özüni kanun çıkarıcı diýip at berýändirler bizim meclisimiz, ýurdun içindäki meclis, ýanky resmi taýdan Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan hem şu ýurdun meclisi diýip ikrar edilen meclisi Türkmen halkynyň şu ýagdaýlara yetmesine yardım etdi diýip bileriz, häzirki ýagdaýymyza yetmesine. Videonu şonu bir ekrana berelim, ondan sonra bizim dowam ederiz. Şimdi Şam'ın insan mezbahası olarak bilinen cezaevine gideceğiz. Burası ölümün, işkencenin, yalnızlığın, karanlığın, soykırımın yeryüzündeki adı. Sednaya cezaevi. Suriye'de yer altında Esed'in işkence hapishaneleri bulundu. Devrimciler Şam'daki Sednaya hapishanesine girdi. Kızıl cezaevine ulaştıklarında işkencenin boyutuna şahitlik ettiler. Gördükleri manzara kan dondurdu. Duvarlar kırıldı. Mimari projeler incelendi. Sesleri gelen, kameralardan görünen ama kendileri bulunamayan mahkumlar arandı. İsim bulunuyordu. Tutuklular ağır fiziksel ve psikolojik işkencelere maruz kaldı. Açlık, yetersiz sağlık hizmetleri ve tecavüzler mahkumların karşılaştığı temel sorunlardandı. Mahkumların asılarak idam edildikten sonra presin içine koyulduğu ve kağıt haline getirildiği bir demir infaz presi olduğu ortaya çıktı. Bakın gösteriyor şu anda. Bir mahkumun idamının gerçekleştirildiği ip. Henüz daha kan üzerinde. Şöyle şuradan bakayım. Evet, kan kurumuş ama taze bir kan. Yani sanıyorum ki Esad rejimi devrilmeden önce bu noktada idam edilmiş bir kişiye ait idam ipi. Şu anda içeride canlı olma ihtimali var. Bakın insanlar yakınlarını, kaybolan çocuklarını, yakınlarını arıyorlar. Yani çok acı bir görüntü. Burada içerideki canlı insanlar şu anda kurtarılmaya çalışılıyor ama şu ihtimalden de bahsediliyor. Çevresinde özellikle toplu mezarlar olabileceği ve binlerce insanın öldürülüp oralara gömülmüş olabileceğinden de bahsediliyor. Yani gerçekten bizim bu yüzyılda 2024 Yani buradaki yılında insanların çok büyük bir bölümü yakınlarının bir şans belki canlıysa Evet. canlı değilse de cesetlerini mi arıyor? Cansız beden değil. onları arıyorlar ve şöyle görüntüler de vardı. Canlı olup akıl sağlığını yitiren, kendi ismini dahi bilmeyen, yani burada yapılan işkenceler akıl alır gibi değil, yapılan şeyler akıl alır gibi değil. Yani böyle bir diktatöre destek vermek, sahip çıkmak, yani vicdanla nasıl açıklanır ben bilemiyorum Kaan Bey. Sözün bittiği yer. Şöyle sadece bir tanesinin içerisine girelim. Sadece gördüğünüz gibi battaniyeler var. Başka da hiçbir şey yok. Bu odada 300 kişi kalıyor. 300 kişi. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu odada 300 kişi kalıyor ve bu oldukça iyi bir şey. Yani burada inanın hayvan bağlasanız durmaz. Öyle bir koku var. Hapishanenin meydanında hemen arkamızda gardiyanların odasında ele geçirilen listeler şu anda siviller tarafından buraya gelenlere okunmaya çalışıyor. Herhangi bir kişi belki içeride hapishanede bulunan
akrabasına, babasına, kardeşine ulaşabilir. Sayıları yaklaşık 100.000'di. Dışarı çıktıklarında önce ne olduğunu anlamaya çalıştılar, ardından da özgürlük nefesini ciğerlerine çektiler. Burada dolayısıyla işkence görenler, Esad karşıtı olup da işkence görenlerin 100 kişinin bu odada kaldığını söyledi bize. Heyetül Tahril Şam üyesi. Şöyle söyleyeyim, burası kaç metrekare tahmini? Yani kem metre min yine? Kem metre? Rusça isimler yazıyor burada. O işkence odalarından sonra da bakın burada silah mühimmatları var. Burada anında anıyorlarmış burada. Rusça isimler yazıyor burada. O işkence odalarından sonra da bakın burada silah mühimmatları var. Burada anında da yine burada öldürüp ardından dışarıya götürüyorlar. Öyle ki burada kimseden haberi yok. Eftah vahid. Kardeşler, Asad rejiminin öz halkına eden zulümü, şular ýaly ýöne biz öz ýurdumyzda seyredenimizde bizim Türkmenistanymyzdaky Odan depe türmesi ýa-da ondan beýleki türmelere minne has erwet türmesi diýip çykarylýan hemde bütün halky şoň ady bilen sandyradyp saklap gelýän bir türmesi bar. Odan depe türme diýilýär bunu. Şo türmäniň içerisiniň hem şu Suriýadaky Sidney türmesinden erwet bolmasa oňat däldigi esbelli bolup durandyr. Sebäbi bunu Eýrany Aga Taway aýdyp beripdi-de, ýanky şo türmäniň içerisinde ýaşak gaýdan, oturup gaýdan adamyň öz agdy bilen aýdyp beren gurrunlary da buňa şaýatlyk edýär-de. Indi Türkmen halkyny şeýle zulümüň içerisinde şeýdip gorkuzyp, basyp, öldürüp, garap, elinden malyny alyp, talap beren bir rejim näme üçin milyonlaryň başynda durmaly? Ya da bu rejimiň getiren yalaka ýanky saýlanyp gelmedik 125 sanaky meclis agzalary näme üçin bizim başymyzda biz üçin, şol milyonlar üçin, 5 milyonluk halk üçin peýdasy bolmayan, tersine zyýany has kän bolan kanunlar çykarmaly. Halky bask etmek üçin. Ine üns beren bolsaňyz Suriýanyň şu hereketi 27-nji noýabrda başlady. 8-ine de ýanky bundan 2 gün bundan öňe aldylar Suriýany, ýani 13 günüň içerisinde. Halk ayağa aldy we ähli o taýda gorap oturan Suriýa alynandan soňra bize öňümizde şeýle bir neme çykdy, kartinka çykdy. Ýanky hasam aýdyň boldy bu. Suriýada dolulugyny Russiýanyň tawinligyndaky, Russiýanyň ýönetmenligindäki bir ýurtduny ýa-da bir rejimdigini aýdyňladyp berdi. Ýanky hemme adamlara diýip aýdaýyn. Russiýanyň Suriýany saklap oturuşýaly şu wagt Russiýa Orta Aziýanyň edil şolar ýaly saklap otur. Bizim öz ýurdumyz hasam beter, ýanky insan sanynyň ösmeýänligi, gaýta tersine adalýanlygy. Ine Suriýada uruş bolandan soňra 2011-nji ýylda başlady uruş. Şonu uruş bolandan soňra 3 milyondan gowrak adam çykypdyr, boskun bolup. Türkmenistanda asuda asmanly ýurtda, bitarap ýurtda, garaşsyz ýurtda 3 milyona ýakyn adam çykdy ýurtdaşyna. Ýani uruş ýok. Bizim ýagdaýymyz şeýle.
Indi bizi şu ýagdaýa getiren bir rejim bar. Edil Asad rejimi ýaly Türkmenistanda da Berdimuhammedowlerin ve onun töweregindäki şu rejimi saklap oturan özlerini bilemok haýsy guruluş diýip atlandyrsak atlandyrybereliň Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýeliň, Goranmak Ministrligi diýeliň, içeri işlerini saýyň, bunun kanun çykarjy organ meclisini saýyň, halk maslahatyny saýyň. Bularyň hemmejesi de şu wagt halkyň başyndaky zulüm edip oturan, halky öz watanyny terk etmäge mejbur eden, öz çöregini gözläp, öz ýurdunda çöregini tapyp bilmez ýaly ýagdaýa getiren rejimiň gorawçylary bar. Ve biz milyonlar bolup şu rejimiň şu wagtky biziň başymyzda galmagyna ruhsat bermelimi? Ýa-da şu wagtky özlerini prezident diýip atlandyrýan atalagullar impeachment edilmeli. Ähli halk maslahatynyň hem meclis agdalarynyň hem mejlisi jogapkärçilige çekilmeli. Ýanky biziň öňe sürýän nemämiz, teklifimiz şu. Men kan uzaldy oturmaýyn, bu taýda illeşlemide kardeşlerimiziň hem aýtjaklary bardyr. Olara söz bereýin men. Muhammed kardeşimize söz bereýin. Geniş sağ ol. Bu ýerde ýanky görkezlen videoň esasında men öz pikirimi aýtjak. Ene şu Ors milleti var da. Ors milleti meniň öz şol köp öwrenen ýerlem bar. Bilgi alan ýerlem bar. Şu taýlardan seredilende Ors milleti ýalyr. Türkmen milletiniň tarihinden has soň dören bir milletde, Ors milleti hökmünde. Ýöne bu Slavyan milletiniň bir nemesi ýalyk bolup gidýär. Endi bu ýerde bir belli bir millete, halka birazjyk belki bir öz dilleri bilen aýdanda askar bileni diýiljek. Ýöne şu Ors milleti millet bolup döräli bäri. Madama ana şu görkezleýän, ana şu wagtky Suriýa nemesini görkezdik-de biz misalyny şoň ýaly bir ýerdiýetiň aşagynda ýaşap gelýän halk şular. Indi şular häzir 1000 ýyllyk, ýani 300 ýyllyk diýeli bir taryhy bar şularyň, Ors milletiniň. Şular häzir 1000 ýyllyk, belki 2000 ýyllyk bir milletiň üstünden höküm edip otyr, höküm ýöredip şoň ýaly bir azgynçylyk, beýawraýçylyk bulary erwet tarapda näme diýsen diýmeli şoň ýaly zatlara öňbaşçylyk edýär bular. Ýa bularyň döreýişi şoň ýaly. Şol Suriýa nemesinde ýanky görkezlen videolardan mysal alsak, häzir şu Türkmenistanda da şundan oňullygy ýok şularyň. Ödem şu taýdaky bolup geçýän zatlara edilýän cezalara edilýän adama zulm etmek meselesinde şular häzir şolaryň nemesi bar, eliniň ýygy bar şu taýda, Ors milleti. Bular döräli we şoň ýaly bir nemäniň içinde şu Ukrain töwüşi bardyr. Şu Ukrainler şolary orki diýendir. Şu orki diýmek ýönüli aýdylýan zat däldir. Biziň jemgyýetimizde de şolary intewem Ors bolmasa şeýle ýagdaýa düşermidi şular diýen ýaly. Hamala şu Ors gorap duran ýaly edip şolary gözlerinde şuňa bir neme yer beripdirler. Ýöne Ors milleti millet hökmünde de şeýle bir pes ýagdaý, pes derece ýedir. Bular diňe şu zulm etmek ýa-da zulm görmek. Ya zulm etmeli bular ýa-da zulm görmeli. Şoň ýaly bir nemede derecede ýaşap duran halkdyr şular. Indi bular elini nire assa, hani Suriýany gördük bizler. Ýani Türkmenistanda da şundan erbet bolmasy gowdal ýagdaýlar. Onun düşünýän bir bölek bar, halkyň düşünmeýän bir bölegi bar. Indi
o zulümleri, o eziyetleri görýän adamlar şoňa gatnaşýan adamlar diňe. Görmeýän adamlarym şol özüniň garyn doklugyna nire algymaly bolsa algajak, nirden durmuşyny üpçün etmeli bolsa etjek. Şo ýagdaýda şuňa bir nemede durmuşda ýaşap börse şol Ors milletiniň tabynlygyna giren haýsy bir millet bolsa şularyň has pes derejesine düşýändir. Olam ne canlı şaýady görünüp durandyr. Suriýede gördük biz onu, ýa başga ýerlerde de has erwet ýagdaýlarda garşymyza çykyp biler. Onuň üçin näderine mejlis, Türkmenistanyň içindäki ýasama mejlis şu zatlary görýändir, belki görýän däldir ýöne düşünýän belli bir tarap bardyr. Adam bolsa, şol adamlar gaýrata galmaly, diýdine galmaly, hereket etmeli, şu zatlary näçe çalt gün ýüzüne çykarsak, näçe çalt halkyň aňyna yerleşdirip bilsek, şonça da köp adamyň belki janyny halas etme mümkinçiligi bar. Gurju mejlis meselesinde de gurrun edildi. Geçen hepde de gurrun etdik ýöne. Gurju mejlis şol bolup geçýän zulümlere, bolup geçýän adalatsızlyklara diňe ýol açýandyr. Häzirki neme Türkmenistanyň içindäki mejlis, ýasama mejlis diňe şolara ýol açýandyr, şolara mundan aňrym etjek işler üçin mümkinçilik töredýändir. Ben pikirimçe şolar häzirlikçe ýene de dowamynda goşjak. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Men iki söz goşaýyn, ýanky Suriýanyň şuňky açylan ýüzi Türkmenistanyň ertirki açyljak ýüzüniň ýagdaýydyr, häzirki ýagdaýydyr şol. Şonu goşaýyn. Men Parahat kardeşimize söz bereýin. Sağ olun, sözlerinize hürmetli kardeşler. Men ilk bilen sadece yıllardır közenip zorlanıp gelýän eden Suriýe halkyna berekella mana diýetmeli Esad rejimini ýekyp agdardy. Nädip aýardy buny? Türkmenistan şimdi ýaşap 11-nji ýylda bir bolluşum wali 11-nji ýyly başlady. Suriýanyň uruşy teýýüşi. Şo wagtlarym taşyna çykypdyrlar. Şo wagt günü gitdi, şo wagt ýekme üçin. Onu wagt Russiýa da gowdy, ýarawady, ana şol Russiýanyň ýanyna bardy. Asad bilen şol kömegi bilen aýakda galmany başardy. Russiýanyň Suriýa bombalamagynyň netijesinde şu açanny aýakda galdy. 14-nji ýylyň 24-nji ýyly şeňi. Ene bu ýyl Suriýanyň öýü aýakda durmaýagda ýok, ýagda ýok, pes ýara ýok, pul ýok, adam ýok. Şoň üçin onda ýene bir bardy, Asad başaramak diýip jogap berdi. Onda özü gaçmana karar berdi. Başar Asadyň. Şondan soň halk aýaklandy. Aýaklamada başardy. Ne bu rejim edil bizim Türkmenistan'da olup duran vaka, Oğuz'un nefes olup duran vaka. Suriyeliler yani Yengiz kardeşime de maitti. Uçtu yaptı çıkkayttı. Yurdundan Suriyeliler taşlap. Biz uçtu çıkkayttık. Ne için bir de ağaç koydular. Pulumu yok, eklencimi de yok. Kim eklençti, kim zahidi, kim araba dikayttı. Dedi bu bizim Türkmenistan'da oyunun böyle oy. Dedi fikir edeceğiz. Türkmenistan şimdiye kadar fikir edeceğiz. Benim yurdu şimdi kan fikir edeceğim. Orası bizim dostumuz, orası bizim Goriyadır. Orası hiç kime dostum değildir. Doğanım değildir. Orası bizim düşmançılıktır, düşmandır. O vatandaşlar. Onu belki adını saklan. Arkadan başka işler çevirilendir. İmperiyasını o tarzda şeydik gün var bilmese or farkı ayakta durup bilen o.
Bunun için şu anki prezidentimiz var. İki Atalıoğlu prezident da bir bu meselelere impeachment teklif eder. Oldu zaman kardeşler. Yurdu dolandırıp başaran yok. Başamayanı gördük. Tutna hem faktlarımı gördük. Halk hiç dinlenen o halka karşı diyen hareket eder. İş başarmayan sebepli hükümeti borcumeci taşırmanı da ay forya yeni olarak. Çünkü ne şey korollu yeni olarak aydıl yaşol. Hani gelin de o ne için ne de kime taşıral deyip bilirsiniz. Hani öyle aranızda öyle elinizde uğurlak giden Mirzan Muhammed var. Hani şu an tahtaya çıkarın, televizyona çıkarın. Sonra söz verin, ses verin. Sol uydur, leksiye geçerse hani moğlum söylüyor, alım. Mirzan Muhammed. Alınım, meclis ağalarının şu anki terör protokolla otur meclis ağalarının cinayet çekçüyen, cinayet operasyonu çekmeye teklif edeceğim. Cinayeti son topu şu anki Türk mesela terör topunun solun arkasında durup bir diyenliğini şu il çarpmanın neticesinde olmamanın neticesinde bolyanlığını anlat solun halka zulüm etmeyi anlatıştıran işler diyenliğini olyanlıklar için meclis ağalarının cinayet operasyonu çekmeyi teklif edeceğim. Bunu kardeşler. Bolýar, sağ olun. Merdan kardeşime söz vereyim. Yurttaşlarım ve kardeşlerim şöyle göz önünden geçen yılların önünde göz önünden geçen rakan gurun vermekte de ne biz men yölten etraf ağırlık dahan birleşiminden de şu asayım totalde asapar başlık deyip yani familyası yanlışmasam rozu ifon turu baştan kalhol terma oldu son kalholas oldu yıllar boyu son hakimlikte işledi birinci ikinci ornasar oldu son mara çekildi. Şimdi bu adam şu küçücük hakimliklerin başına hakimiyetin başına gelenden var şu devlet divatlarından yani kurulmaların üstünden mal varlık edindi de oğlum aylık bilen edilmeyeceği belli onçalatlar. Şimdi yıl dolu yazmak için okulu arada basıl dolu 25 yıl bastılar. Neme diyendirler, oğurluk ettin diyorlar, devletin malını aldın diyendirler. Bunlara ne mekana statya basacak olsalar. O zaman oğudun defa düştü başta şöyle. Şimdi oğudun defa ya da inam halkın sesinde medyada aydılık geçildi. Şayatlar gurrun verdi. Neyli adaydı onu. Başka türmeler hem şunun yani. Şimdi bunun insi var. Huday nazar deyip. Oğlum rozi olmalı. Yanlış mı? Bilim şunun yani. Kalhot verme oldu. Son Türkmen maldıydı. Şotaylarda işlep. Elpe dövrünü geçirdi. Yaş oğlanlar hem şöyle oğlanlar hem şehit geçti. Son bu ne için aydiyen ben ahirinde vazifelerden ayrıldı olin şöyle herinde alıp şöyle çıkmalı oldu. Bunlar hem elpelik öğrenen iş edip görmedik oğlanlar hem ödem porfirin idiler bunlar satıp soğuk yok ettiler. Şimdi üstünün iş açıldı ya tölemel ettiler ya töleyen ya da 25 yıl gittiyen dediler. Oğlum gitti ağasını bilen görüşmeyene gitti neme deyin dedi. Ağa men hiç adım yok. Dip ağa saparın yanına bar ya olayım bulamaydıktır. İnim öyün fat oluyorsunuz ta gelme gelir yani yerde alıştay deyiptir bana. Oğlum iyi de ova dolan geliyada yekece öy vardı. Onu sattı da öysüz aldı. Onun bunun öyünde. İnsinin yenesinin öyüne geçip. Ne yapayım ben gördüm göreyim. Hava bu adamlar
devlet malyny ýitdir, halkyň malyny ýitdir diýip aýtsak, ýöne çyl adamlar ýetişdirýän sistemi bar. Yani rejim bar ýurdun içinde. Oğurlugan bettirýär, halkyna da ýigrenji görkezýär, halkyna ezmäne mögüretýär. Ahirinde da birini öýsüz bolýar, birini maşgalasyndan uzak aýyrýar, birini öldürüp goýarýar. Şunuň sistemanyň içinde, ýurtçunyň sistemanyň içinde ödem raşizmin gol astynda. Yani sömürge. Özüne okuly, bilimli, ýa mollum diýip beren, ýa doktor diýip berenler. Halkdan men aýratylym diýip berenler meclise. Ya prokuratura bolsun, ya ýokary gaziet diýip bir zat bar olarda. Şu yerlerde, wezipelerde, yani halky gorajak, halk üçin bähwitli kanun çykarjak, adalaty saglajak ýurdun içinde diýip beren goramalar hemmesem şu ýagdaýdan habarlar bar ýurdun içiniň. Ondan beýle ýagdaý özüni ezdirmäne, özüni genosit etmäne bir gurnalan sistema da bu ýanky guramalar diňe bir görkezme esbap hökmünde bolýarlarda. Diýmek, görkezme esbap bolan olsaň, sen öz ýurdun eýesi däl. Halkyň bähwitine hiç zat eden ok. Yerli ýaşaýjynyň, ýani yerli halkyň. Bir şuwatky mediadaky ýa-ýanky görenlerimiz, videolarymyz, maglumatlarymyz, bulan hemmesi bizim ýurdumyz içinde de bolup geçýär ýöne belli bir bölejegi media çykýardy. Yani ýapyk ýurt, polis ýurdu bolan soň kän ýüze çykan ok. Bir geldi aga çykyp görün berdi, agabaý Eranly garandaşlarymyzy görün berdi. Garaz bu şuwatky sistemany gorap taklap oturan guruluşlar bary özünden bilip gitmeli. Ya da halk biler getirmeli. Taýda diňe bir çözüm bar. Öyle, sağ olun, men üstünde etiren ýene. Bolýar, sağ olun. Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ ol ýeňiş. Men uzun aýtjaklarym ýok ýöne. Siriýadaky bolýan zatlary bir takip etmäňize, seyretmäňize mümkünlük tekedim gelýär. Şu taýdaky bolýan zatlar Türkmenistana Meňdeş ýeri, Meňdeşler ýerinden gatkendir. Özlerini, yani rejimin başındaki adamlar özlerini alıp başına çeldi. Giyyen kastumuna çeldi, özünün tipi emeligine çeldi, şu at ýagdaýda kärine çeldi. Başına atar. Doktordur. Ez Gurban Gulu ýaly. Ondan belki de yani yetenekli doktor. Avrupa'da okan, Angliýada ýalňyşmasam. O ayalam Angliýada yetişen medeni adam. Yani saýlawda alan tesi var. Şurada Berdi Muhammed ben kaminleşti. 95%, 97%. Orada atadan kalma, Aňyrdan gelýän debe. Edil Türkmenistan'ı kâlaktır. Onun kakası var başlatan. Hafif aşağı. Basat. Onun 60. yıldan beri tarihini öğrentiyoruz. Bas partiyası yani. Bas partiyası bu Sosyalist partiyadır. Sovet Soýuzynyň ganatynyň aşagynda yetişen partiyadır. O partiya yani ýurdu eline geçiren soň yani ýurdun kanunyny, konstitusiýasyny eline geçirýär. Ýurdu eline geçirýär soň onu.
O ne adı oyulmadık. Parçalar emele ediyenler. Öl adı oyulmadık parçadır. Hakikaten oğlum hiçbir problemsiz oğluna geçer. Saddam Hüseyin'im şunlarla. Arkasında da Ors vardır. Şulon bir kaptarında ne? Suriye'de Asad'la bir tarafında Ors Sultan oturandır. Sovyetliği cep tarafında İran. O öz sesi şeyle kıvırdadı. O bari alaktır onun yönü yok. O soruyor diyenler. Ehli demen. Ne türmelerini dokumentler vardır. O yani saatler hastanesi var türme. O načalnik akranı, načalnik o pazar neme, načalnik pitka neme, tembecesin nemeleri Ors demelerdir. Ors'un projekti boyunca yazılan edilen nemeler var burada. Konsultatlar veriyen maslahat var. Ve Güney'in Ivashov tip bir general vardır. Sovet Soyuzu'nun grubutunun başı olan bir vakitler. O KGB'nin analitik nemelerinden beyinlerinden biri. Başar Asad'ın kakasını rotayık getirip sonra konsultat olup gören adam çok. Oğlunu da konsultat edin. Onu gillavın böyle noktur. Türkmenistan'ım sonra alaktır. Bunun halk tarafında kim oturanını, cep tarafında kim oturanını bilmek kıynam değil. O ikisi de borçtur. O kafi publishing'dir. Tanıyansınız. Açırsov ya da Ram fiyalakları. Bütün tanımayansınız. Kesin yemedilenlerdir. Adam çıkanlardır. Böyle İlçhan'ın yemesinde zontik işlep göründür. Şöyle konsultantlardır. Sovyetliklerdir. Asıl orta adreşörünü alaktır. Sonu bilin, bu bir. İkinci, Türkmenistan fiyada ne artık gelindiriyor diye. Hemen mektep vardı. O küçük İslam'da ağdak geçtim de. Bizim 1 milyon okuyucumuz var. O 1 milyardan fıtaklığını öğreniyor. O da yalan kursu bile 1 milyar dolar. Sen kursu bile 200 milyona da yetti nokta. Yönü bol molsunu aydıp vereyim size. Rotayık yılla in ardından 8 milyar alımı bilime öğrenmeli pul 8 milyar dolardan az olmalılar. O çok 8 milyar dolar çağılan pulu. O yeka çağılan pulum değil, Türkmenistan'ın geleceğinin pulu. Yatırım. O yatırım edilen olsa o Wat Türkmenistan trilyonlap o milli hatıl öğretmeli devlet olmalı. O ne 20 yılla o 8'den 1 milyar da ayırın. Şunu verdi değilim. 7 milyar dolar da 20 yılda sonra 140 milyar dolar oluyor. O dolarlar direkt. Şunun köşklerini köşk gerek mi? Zaten geleceğin gerek. Oğudan şehirlerine, boş atellerine, yani tam oraya düşmeyen aeroportlarını bitti. Kulum çağıran kul. Gözüm olduk yalak. Tek dünya göz açılmadık. Çağıran kul şu. Yeka çağıran iyi geçmeliler. Geleceğini yatırma. O yatırım yatırılmadan sonra bu yetişen ne başta da ait bilim sihirli da 3 netini şunları yok ettir. O tayik yatırım yapmadan alınma bilme. O işte yetişmedi. O yönü bilim, bilim sistemati, ekonomika düşünen adam düşünen o. Multiplikatörüdür.
Şu tarzda 70 bin muallim işlemeli. 70 bin iş yeri aylıklı günlüklü olanı. Yine de 140 bin yerde iş yeri açılmasına tergi veriyendir. O son multiplikatör değil yani. Sizin işsizliğine birden geleyenini, aydan geleyenini düşünüp bilersiniz. Yani bu meselede ayrılacaklarken yani şoförleri muallimin yerine o birlikte alırlar. Mektep alman yerine türme alırlar. O bırak öğretmen yerine korku zindirdiler. O türmeleri, demeleri, korku sistemi. Geldi atadın kıyalak. Şunun para alışan mengleş. Böyle bir mengleş dağıdı kendi. Çünkü sonra Toğum marakeni, yine onu sizi gördünüz. O kaçanla atat yakıcıyordu kaçıyor maşkalasında. O kalanı lirak gitmeli. Onları halk bunları yakı-yakıdan dünceder. Seyreder. Gidecek yerleri yok. İşletmiyor kendilerin. Köpse yani bir vakit o dünya giderler. Severi. Prezident yakı oluyor da. Bunun tüvüründeki adamlar ilmide ama çoğu hukuk tanıyan. Kala kıyışırsa yok etmeli. Düzgündür. O yok olan yani Asad'ın yanındaki adamdan hanım ne ortaya çıkar yani böyle ekranları takip etseniz. Çünkü bu L'Oreal krizinin 21. asırda bu L'Oreal krizi bir yeri yoktur. O ediyen ve atların insanlık suç değil ya da insanlık cinayetine giyen demelerdir. Yani çağlar var adaydı mı? Çok ödem insanlık suçlu. Yani milyonlar birbirine çağıran toğuşlu, değersiz, hünersiz, gelecek mi o yani? O düşündüğüm şeyle mi? O Müslüman öldüren adamını ben takvim açtım da 50 milyon geçiye ödem Türkmen'in yetişen adamlar. Sadece sözümü utoroyun. Öyle. Sağ olun. Hayat kardeşimden söz vereyim. Şu an medya, bütün dünyanın medyası şu Suriye'deki Sedanya türmetinden gelen videolardan çaykalanıyor da adamda görür yanıkta adamın psikasını bozup koyuveriyor yani. Katı insanda edilen işler var da sözü bilen bir düşündürür yani da yani şu Asad'ın Rusya kaçmağı ve türmelerin içinden Rus yazgılarının ve yaralarının çıkması ne anladığı derdi Rus KGB'sinin elinin varlığını düşündürüyor da. Yani şu Suriye'nin Sedanya türmesi vardır. Katı proyekti boyunca da içindeki ulanılan metotlar boyunca da katı birine Türkmenistan'daki oğudun defemen beyandır. Bizim oğudun defa vardır. Meşhur bir adının özü insanlarla getiriyordur. Türkmen bu oğudan defenin nämediğini, türmenin nämediğini katı qoğulyandır sebebi. Türkmenistan'ın iki adamının biri türmelerden geçendir, bakıynamaları görendir. Bugününe nemçün Türkmen türmede oturup çıkan Türkmenler yekecesinden hem türmeden hem olanını eşleyen dersiniz. Şeyler var, kıynamaları, şeyler var, merteleri, dövmelerine, ruhunun dövmeleri ediliyor ki bu adamlar ağzını açmak bir yana dursun, şunu fikrine, aklına getirmeye korkuyorlar, şeyler var, travma alıp çıkıyorlar ki yani türmeden çıkan adamlar hiç adamlar bilemez.
şu derecede insandaşı deguman gıynamalara sezabar olýarlar. Ine asly şöyle nemetjek hemen düşündürecek. Ine Siriýanyň Sedaniýa türmesi vardır. Türkmenistanyň Owadan depesi vardır. Ve de Russiýanyň meşhur siyasi bir türmesi vardır. Matroskaya Çişina diýip. Buların gaty kän meňzeşlikleri vardır. Buların şu aýdan türmelerinin hemmesi siyasi türmelerdir. Ondan simbolik olarak şuların atlary var. Dine atlaryny öz insanları mezana salyandır. Korku salyandır atlary. Simboliki özlerinin paytahtynyň ýanynda ýerleşýändir bular. Menem Sedaniýa Damaskdan 30 kilometrdir. Bizim Türkmenistandaky Owadan depe Aşgabatdan 40 kilometrindedir. Nemede Matroskaya Çişinada Moskwanyň içindedir. Bular bana paytahta yakın simbolik höküminde bir ilata mesaj berýärler da. Ben barym näde, menden gork häkimet meniň elimdedir. Zalimligiň simgesi höküminde neme diýerler da ullanýarlar bulary. Buların Ankara'dan türmelerinin hemmesinin penitensiyar sisteması birdir. Şul içindeki insanlara yankı ruhu, dövme, mertebe, peşetme, şu kıynama metotları var ya, hemmesi birdir bu metotlarının. Özüm zalimliği bilen meşgurdur bular. Halkara nemelere, finçlara yapıktır bular. Gatı kendir meňzeşligi buların. Şonuň üçin bu näme düşündirýär, bu türmelerin hemmesinin bir rejimin elinden çıkanlığının sugutudur. Näme üçin şey diýen sebebi bu Rus rejimin, biz sadece Stalin'in represiýalaryna gulaklary ýatlamamız yeterlidir. Rus proyektinin sugutnamasy höküminde ine şunu getirip bilýärsa, doğru näme bilen aýdyp bilýär. Bu şu ýankaýdan türmelerinin hemmesi bir nemenin rejimin proyektidigine. Soňra bu türmeler näme üçin gurulýar? Şu rejimi aýakda tutmak üçin gurulýandyr bu türmeler. İnsanlara korku salıp, mertebesini peteldip, erkinligini elinden alıp, korku içinde saklamak için, şu rejimi ayakta tutmak için hükmen gerektir. Yine bu şu nemelerin esası bu rejimin esası başında oturanların Rus KGB'sidir. Bizde de yine Türkmenistan'da mahkeme vardır. De facto bu mahkemeler KGB'nin bir filialıdır. Şu mahkemenin etmeli vazifesi nedir? Esas etmeli vazifesi Türkmen halkının atıldılığını ve hopsuzluğunu koramaktır. Ama bu mahkemelerin etken işleri ne? Halka karşı işleyendirler. Halka karşı işleyendirler ve ne için diyen şuları KGB'nin bir filialı deyip sebebi sonku yıllarını şu mahkeme için tayarlanan adamlar sonku yılına gidip Rusya'da okap gelyendirler. Aynı şol sistemanın metotlarını öğrenip gelyendirler. Şonun üçin bu mahkeme hemenin KGB'nin filialı deyip aýtýarlar. Ve demek bizim mahkeme bu KGB'nin filialı olsa demek bizim yurt bu rejimin elinde demek. Rus rejiminin elinde demek. Ve bizim bugünkü yurdun içinde koyulan o şadırların içindeki hükümet, o meclis, o kaziyet deyip koyan nemeleri fasattır, sahnadır bu. Şonun üçin bular gitmelidirler. Nemelerine Milli Halas Etiş Komitete geçirmelidirler. Gitmedik ýagdaýynda da neme halk ne derece, Türkmen halkı ne derecede aslam dünýäniň halklary, ezilen halklary gorkuzulup neme astynda, baskı astynda tutulan halklar ne derece tutulsa tutulatırlar, ne derece çukurun içine sokulatırlar. Halkların ayağa kalma özellikleri vardır. Yok mani ýagdaýda bir gün olmasa bir gün ayağa kalyandır. Mını tarih suud etip gelýändir. Mının örneği mene Siriýadyr. Şonun üçin o şadırlar içindäki Türkmenistan'ın içindäki hökümet aklyna başyna alyp mını parahatçylykly ýol bilen taşyrsa has bolar, gitke az bolar. Yok taşyrjak geldiýse de yani
ine Suriýanyň örnegidir. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Arslan kardeşime söz vereyim. Evet, sağ olun kardeşim. Yankı videonu görendiriniz ildeşler. Yurdun içindeki olsun, daşındaki olsun. Şu Sydney türmesindeki videonu şu zatları 2 yıl bundan ön kurucu meclis Türkmenistan'da bardağını suud etti. 2022 yılın başında. Ama odan depedeki video materyallarımız yoktu. Şunu yal deyin. O şu türmede odan depede yankı Sydney türmesi 2'siyem Orusların kontrolünde şoların buyruğuyla yerine getirilendiğini türmelerde atları geçenler yankı naçalniklarının zadının o bizdekilerinkinin belli boluşuyalı Orusların at familyası vardır. O Rafael'de birisi vardı familyası. Adi adıma şey yok. Aslı Tatar. Ondan sonra Alexandra Branchina diyeni vardı. Bunların proyekte çizgisi bilen çizilen zatlar. O şu zatlara yol ber oturan men devlet, men hükümet diye oturanlar öz yurduna halkına karşı cinayet et oturanını ve onun üstüne de öz Türkmenlerimizin eli bilen edil oturanını suut oldu. Şu tayda onların ediyen işi dine dönüklüktür. Başka hiç zat. O dönükleri hem nehli cezalandırmalı, nehli koymalı. Onu gelecekte adıl suut yerine koyar. Ondan sonra Türkmenistan'daki sahnalar var. Şolara boyun eğmezliğe çağıran ildeşlerimizi Prezidenti Putin'in kuklasıdır. Meclisi teröre yol görkezidir. 125 tane şehri bilen. Ministerlikleri guldur buların. Kazıları halkımıza karşı işleyer. Polisiyası talançıdır. Şu sahna bilen kuramaçılıklı terör topar. Bizim halkımızı 30 yıllap aldap geldiler de. O 30 yıllap halkımızın inamından peydalandılar. Boşadırnak içinde biz devlet deyip atlandırıp yalanla inandırıp bildiler 30 yıllap. Halkımıza tuzak kurdular. 30 yıllap. Halkımıza arzu ettirmeni unutturdular bu dönükler. Bu sizin siyasatınız eken. Ona göz getirdik. Halkımızın maşkala derecesini öz maşkalanızın düşüklüğü bilen den ettiniz. Ondan sonra bizim çağlarımızı bilimsiz ettiniz. O ıkbalını ütkettiniz bizim çağlarımızın. Siz bizim erkekleri erkek katlaklarımızı korkak ettiniz, nadan ettiniz, gul ettiniz, yani mertebesiz ettiniz, garip düşürdünüz bizim erkeklerimizi, hem manada. Erkek ayal değmen türmeye bastınız dönükler. Zenanlarını gorap bilmeyen dereceye getirdiniz, elinden aldırıp bilyen ettirdiniz. O neçe sana maşkalların gıyzını sattınız. Maşkalların namusu bilen oynadınız siz dönükler. Ol maşkalların erkeği yoktur deyip fikir ettiniz mi? Neşsan yiğitlerin ayal doğallarını sattınız. O izinlenen olsa Türkiye gitti, Dubai'ye gitti ettiniz. Ol yiğitlerin ağrı namusu yok deyip fikir ettiniz mi yalakalar, dönükler? Hazırlıkça şuna deyin. Bolýar, sağ olun. Söhbet kardeşimize söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Kardeşlerine geçen meclisimizde de ayet geçtik esnemeni häzirki wagtda Türkmenistan böl başlaplygy çıkmak üçin ya bolmasa
yıkılan bir cumhuriyeti täzeden dikeltmek üçin göreş alyp barýar. Erkinligiň uğruna. Garaş hakykatdan bir garaşsyz bolmagyň uğruna göreş alyp barýar häzirki wagtda. Şu wagt Türkmenistan garaşly, Rus imperiýasyna garaşly bir döwlet. Onu özleri gizläp duranoklar alyp barýan siýasatlar boýunça özleri açyk näme oýnaýarlar. Russiýa garaşlydygyny, Russiýa baglydygyny. Türkmen halky häzirki wagtda şu erkinlige, öz topraklaryny gazanmagyň uğruna göreş alyp barýar. Hakykatdan garaşlylygy gazanmak üçin göreş alyp barýar. Ýöne şu wagtki Türkmenistan döwletini gelmişeklere satyp oturan iki tane ataly oğul Berdimuhamedowler we şolara hyzmat etip ýörenler bar. Töwrenäkler Berdimuhamedowlerden ýöki özleri ikisi bilelikde Berdimuhamedowler bolup bilme mümkinçiligi ýok. On töwrenäki ýani goşadyrnak içindäki kişiler ýa şahsiýetler goşadyrnak içindäki şolar Berdimuhamedowler gelýär. Şol adamlar töwregi bilen bilelikde ýurdy. Bütün Türkmenistan watanyny, döwleti, topraklary Russiýa satyp otyrlar. Häzirki wagtda bolsa bu erkinlige çykmak üçin göreş alyp barýan adamlar bolsa watan dönügi diýip bir imaj berýärler, ýa slogan atýarlar, ýa watanyny ýamanlaýarlar, döwletini ýamanlaýarlar diýip. Ýöne kardeşler siz hemmäňiz mysal getirişiňiz ýalyp, şu ýerde indi watan dönügi kim bolýar? Türkmenistandaky gallyrmaly problemlary ýa Türkmenistandaky bar bolan problemler esasy aýdylmaly ýeri Türkmenistanyň häzirki goşadyrnak içindäki mejlisi. Eger Türkmenistan öz başlyk bolýan bolsa, hukumy üstüne gurulan bir döwlet bolsa, ýa konstitusiýadan peýdalan konstitusiýanyň üstüne gurulan mejlis bolsa, konstitusiýa guruluşy bar bolsa, mejlis bunu ýurdun problemlaryny mejlisde gallyrylmaly. Şu meclise baran nemeler, deputatlar ya mevki milletvekilleri. Yani gıynasak da o zatlar bolyan değerler häzirki wagtda. Yani Siriya meselesini her birimizin aytıp geçmegimiz häzirki wagtda şertdir. Sebebi gönüden göni Türkmenistan Siriya meselesine bağlıdır häzirki wagtda. Başar Asad'ın sistemasi häzirki Türkmenistan'ın sistemasi bilen deň derecede özünün nemesi vardır. Yani öwüşgünü vardır. Türkmenistan'da yaragly çakmışyk atışyk ýa-ki iç söwüş ýok. Yani şu taýy nemedýän ýeri, bir ütkeýän ýeri. Söwüş bolmasa da söwüş bar ýaly häzirki wagtda Türkmen halky daşary döwletleri akyn edip otur. Türkmenistan'da häzirki goşadyrnak içindäki häkimiýet ýa Berdimuhamedowlaryň jenaýetkär dönük Berdimuhamedowlaryň häkimiýetleri diňe Türkmen halkyna garşy iş alyp barýanlar. Ine türme meselesi, yani gözüne ne memnunum türme meselesi. Türkmenistan häzir bütün Türkmen halky türmeň içinde ýaşaýar. Döwletin içinde gezip ýörýän döwletin içi türme ýalyk. Sen o ýerde hak hukuklaryny talep etsen ýa bolmasa islenmek bir kanundan peýdalanyp şikayet etsen. Ýokary döwlet edaralary ýa-da ol näkilik ýokary döwlet edaralary olaram bu sorak alamaty. Şikayet etsen sen şikayet etdiň diýip seni basýarlar, içerik basýarlar. Seni içeride gorkulyp saklaýarlar halky. Halkyň gelejegini elinden alýarlar. Halky adam hataryna goýmaýarlar. Halky şolar ýalyk basyşlar edip ýa bolmasa ene şu videolary gördüň, näme üçin gördüň ýa şolar ýaly döwleti ýamanlap ýören adamlaryň videosyny edip şolar ýalyk atmaskalar, bahanalar tapyp halky, yani halky öz erkinlige çykmak isleýän halka basyş alyp baryp otyrlar häzirki wagtda. Bu 20-nji asyrda häzirki wagtda gaty uly bir jenaýat. Döwletin içiniň özü bir türme. Ne alat halk erkin ýaşaýar, ne öz pikirlerini açyk, aýdyn pikiri beýan edilýär. Yani ähli tarapdan, yani bu sana oturup bermeli. Yani bärde men aýtjak bolýanlarym. Elinden hak hukuky alynan islen halk var şu Türkmenistan, Türkmen halkynyň ähli tarapdan elinden hak hukuky alynan, topraklary elinden alynan Russiýanyň elinden. Ýöne Türkmen halky garaşlylyga çykmak üçin, islenlik bir tarapdan erkinlige çykmak üçin garaşlylyk boljak bolsa, islenlik bir tarapdan hereket etmenin dol derecede hakkı vardır. Ve serede oturan kardeşlerimiz, vatandaşlarımız, şu canlı gönefir gidi oturuyor, berdek kardeşlerimiz, sizin her biriniz
şuny düşdügine şu wagtky sistemanyň esasyna ya şu wagtky goşadyrlar içine häkimiýetiň halka garşy alyp barýan çäklendirme ýa bilkastlaryň halka garşy alyp barýan zulum siýasatynyň esasyna şuny düşdi. Ertirki çağlarynda nähili güni düşýär. Şonuň üçin Türkmen halky islenlik bir tarapdan ayaklanmany doly haky bardyr. Şonu men ştaýda meclisi öz pikirimi demedýän kabul etdiňiz kardeşler. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Bahar kardeşime de söz bereyim. Ben şu Niyaz'ın vaktinden aytıp geçtim. Niyaz geldi ilki erkeklerin mertebesini feseltmek için narkoman edendir. Namussuz olsun, binamus olsun diye. Ondan sonra da Kurbanoglu gelendir. Oğlum Niyaz'ın izi bilen devam edendir. Hazır biz Suriye'de şeýle bir türme var ekeni, dip hiç gen bir zatymyz yok. Zat yok o yerde, sebäbi bizde de var. Bir ors birinin arkasında, bizim arkamızda ors var diýse, hökmen şu devlette bir odan depe vardır. Diňe ady ýetgeşikdir. Ine odan depe şu yerdäki Suriye'däki görüp oturan türmemizden edil odan depe. Ýöne ady ýetgeşik. Türkmenistan'da da vardır şu. Biz hazır odan defen içinde näme bolup duran zadyny azıcık bilýäs. Daha şuuzda ayarlar türmesinde polisiýalar islan gyzyny, şu ýaş gyzlar var ya, şu ýere türme atýa. Şonu islan gyzy bolsun, aýaly bolsun, şu jenanlaryň haýsy bolsa zorra bilýär. Giýje akidi daňatanda getirýär. Göwreli bolsa da doktor var öz içinde. Çağasyny alýarlar, abort edýärler. Şu bir ors men arkamda durýar diýen bir döwlet bolsa, şonuň halky Russiýa rejiminiň aşagynda ezilmekdedir. Orsun Iranyň ýakynlaşan döwletiniň orsun Iranyň Siýdiniň üstünden atlan gotur bolýandyr. Şeý diýip aýdylýar, Siýdiniň üstünden atlan gotur bolar diýip. Ine halkymyzam gotur bolup atýar şu wagt. Gotur bolanna, haýwan gotur bolanna öz-özüni iyip soňunda ölýändir. Beýip atyp öldürýän nädir, kesip öldürýän nädir. Ine hazır Türkmenistan'ym şeý diýip atýar. Edil Suriýanyň halkynyň başyndan geçen Türkmenistan'yň başyndan geçip atýar. Ine odan defen içinde näme Gurban aga aýtyp berdi, bolmasa biz bilmezdik. 10 günüň içinde bary Şeýh Murat bokun oýnap oturan etdi diýdi. Ýöne ýere edilýär ol. Duran ýerine bokun oýnap oturan bolýarmy? Ondan başga da her şu odan depede ölenleri ene kanalizasiýanyň içinde, bokun içinde oturtmak, amonlary gelip urmak. Muny halkymyz bilmesi gerek. Bizim arkamızda ors durdy, halkyň arkasında ors duranak, Türkmenistanyň arkasında ors duranak. Ors diňe şu Berdi Muhammedowleriň şoň ýandaşlarynyň arkasında durandyr. Hazır halk ayaklansa amon uğratacaklar. Näme üçin Gurbanoglyny goramaly. Gurbanogly bir samsyk ýurduň başynda otyr, ýurduňam bar halkyň hakyny Russiýa berip otyr. Armatur bilen öldürilip oturandyr. Her hili ölümler bilen eşitip otyr. Odan depede de şu zatlar bolupdyr. Ne habarlarda berip otyr şu Suriýadäki türmedäki bolup oturanlary adam öldürüp üstünden bir beton bar eken şonu basanda adam kagyz ýaly bolýarmyşyn. Odan depedäkiler näde öldüreni biz nirden bileli? O ýerde de Türkmenistan elimizde alandan soň Gurbanogly Berdi Muhammedow bidenden soň aýrylandan soň açyğa çyksa bizimkem eýdil şo durum. Asyp oturany asyp öldürip otyr, basyp öldüreni basyp öldürip otyr, ýakanyny ýakyp otyr. Odan depedäki ölenleriň haýsy biriniň jesedi eýesine hosarlaryna berilip otyr. Halky bolsa gün-günden gurdup otyr, bir ýurtdaşyny çykmaga mejbur edip otyr.
Hemmesem Rusiya bizim arkamızda dur diyen hossarının elinden şoň rejiminin aşağına şu derece biz yetip otyarız. Şoň üçinem Gurbanuly Berdimuhammedow impeachment ıglan etmeli. İşinden uzaklaşandan sonra cezasını çeksin, ölende mazarı olmasın Türkmenistan'a, yakıp öldürmeli. Yakmalı bu adamları. Şoň Gurban Berdimuhammedowleri, onun yandaşlarını şu halkın ezilmesinde kimin eli var bolsa, Ors gelen wagtynda öňülüp, eňinde öňülüp duran bolsa, İran bilen iş birligi ýapanda şoňa goldaw beren bolsa, hemmesini yakmaly. Sebäbi olary ölende yakılmasa yeri gömülmeli. Bizim Türkmenistanyň yeri olar üçin bir haramhana däl. Yerimizi kirletmesinler, haramlamasınlar, bulary yakyp öldürmeli. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Qaraat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Kardeşimiz katkı sözler etti, katkı fikirler etti. Ve Suriye'de kulkaşan vakı edil Türkmenistan'daki hali Yediş Mengdeş deyip kardeşimiz etti. Edil bizim hükümetimizden yani terörist toparım edil şolun hali olacaktır. Asad kaçıp gitti Rusya'ya. Bizim prezidentimiz kaçma İran tapmazsınız. Rusya'yı kabul etmez. Şu an dostumuz, doğunumuzdur. Halk ayağa kalsa Rusya'yı içeri almaz. Halk eline alarsınız. Gaterit edilir, doğrularsınız. Gaterit kötünürsünüz. Seher vakti halk ayağa alanlar, hövüşenler. Asmana hızlı uçuşanlardır. Uçuşan adamlar, uçuşan milletler erkinliğini kazanmak için uçuşandırlar. Keyfine şey uçuşanlardirler. Uçuşan durutlar Türkmenistan yali, İran yali, Oğuzistan yali bolmalı diye uçuşanlar vatandaşlar. Dikkat saklan. Uçuşan olsa oňatluk değil, goýukluk değil ketnen. Uçuşan olsa maksat şu tarzda temcilik koyadır. Çok şey uğraşılanlar. Oğuzistan yali, İran yali bolmalı diye uçuşanlarlar. Halk ayaklanmalılar. Hükümet impeachment etmeliler. Kullananlarım cezasını çekmeliler. Vatandaşlar sağ olun. Yine sünneti. Bolýar, sağ olun. Murat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun sözleriniz için. Kardeşler bağışlan birden sesim kesilse men yollu vaktıda varyan turnela gada geçip kesiliyor da. Onun için Suriye alyandı olsa yolu ayıksakladım. Sakladı avrak kestirip neden istip gördüm da Suriye'daki Sürme bilen Türkmenistan'ın ovadan nefesini. Yani ovadan nefesaki halka görközülüyen layıkıdır. Buna adamlar görközülüyen zulüm Suriye'daki'den en yok. Ya ayılgaz sebepler. En bilen adım dünya başka son planlaştıranlar yani ovadan nefesini karşıdaşlarını onu yürüyüşte bir hilip ayıksın. İnsan yasadi Allah'da kapasada sakladı yer demeyle. O yer demeyle boyu 1 metre 50 santim. İğnem metre yarım. Yani metre yarım yok oluyor, metre yarım katlalı. Yani uzunluğu 2 metre. Ne son içinde beton yemede. Ne gün var o sayede. Ne var. Şeylik sakladılar adamı. Şeylik şu sayede akılının, kurşunun mahrum mesela. Ne bunlara iyilik verildi, ne bunlara su verildi.
Niyazın döwründe edüsüler ýaly kameralar bardy. Sonra Niyaz ölümden sonra bir Gurbanoğlu Niyaz'ın cenayetini yapmak için bir metre 50 santimetre kapasaları yaptırttırma düzlerdiktirme yok ediktirme başka çarar ediktirdi. Yani sonra da son defesinde amonyak tayak yani ama ileriki anlaşımızla Gurbanoğlu ediktirdi. Diyecek böyle adım ne ama bize için bir tatlı misal oldu. Türkmen halkı için birinci nöbette ikinci dönem kurucu meclisi için. Neden estirmeye bizde gözümüzün önüne dörtülüp duran ne misal var. Suriye'deki edilen cenayet başar asat değil yani Urvanlı'nın ikisi bir tay kalos yani. Bunları dörediyanın da ortayetim teriyeti. En sonra kısımdaydık kestim ben Raykala oturman kim gerek buldu görür bile. Son hemmecini dörediyan yine ortayet Kreml ağalarını dünyada yaratmak için Suriye'nin bası varlığı Suriye kıvrığına ama Arap yurtlarına Afrika'da oturan devletlerin hemmecini son harbi iktidarın bazısının üstünden hücum edip söz konularını yörediyan. Yani Kunmari Suriye halkada. Açan bir yolu düşünün. 33 yıl ver, 34 yıl ver çekip oturuyor. Nasıl derdi? 90 aysa ben diye çünkü 10 yıllıkların devamında dilim sıfırlı. Harekete geçmeli var bir devir yetti. Bir devir. Hatta 94 yılda onu yere kılsa portfolyadı yani. Estirmediler. Sonra yine 2012 yılda etçeklerim başka yollardan ağırlap olmadık rahatlar bollu deyip yüzlerce bunlar sağdan yok ettiler. Bildiğine bilyanımız yüzlerce. Yok edilen belki bunlar çözdü. Birliğine yaptılar soruları. Şuna diyen sana. Lema asarafat şeylik mi? Halkın vakillerini. Yani bizim Türkmenlerimiz Türkmenli birliğine yaptılar. Sonuçta kardeşlerim, oğlum cesetlerinin verilmeyenliğine tapılmayanlığı. Entak yurda varayla ayıran sayısları saatlamışlar. Ben sadece kangurlar oturmarken hana kardeşlerimiz evlilerimiz kırmaydı. Bir söz bilen netice geldi. Onun için size hediye tekleyip, asıl cevap karşılığı. Öz boynuma, öz halkımla onu hediye tekleyip, Ataloğlu etmek ve barkatır. Özünü meclis deyip adlandırıyan haramzadelerini, özünü halk maslahat deyip adlandırıyan vatan dönüklerini, ulusu kişisi karnısı kurtudu. Hem meclisini, yine Bölçkay'da cenayetkar toplar deyip ilan ediyor, hem de şuları tribunala kalsın. O tribunal çözsün şuları mesela. Eden cenayetine göre vermeli cezasını. Ana bizim var kızılar. Saddam'la Başar Asad'ın yeğenini tutup Aftakran'la dardan astılar. Yani seyredin, Kurban-ı Neçetan yeğeni var. Neçetan doğunu var, doğulunu var, gireni var, çıkanı var, karnası var, var. Sonra hem mesela Aftakran'ı yettim. Sonra da sen ne diyorsun? Halkımızı gönlüden gönlümen çağırıyorum. Boylayımızlığı hem de bozgalım. Başka eksepladım yok diyordu. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Halmurad ağanın sesi hayal gelýär diýip ýazyň illeşlerimiz var. Illeşler Halmurad ağa ýolla bolan soň şeýleräk gelýändir sesi. Kim internetden birazrak hayalrak. Bolýar, men Eziz kardeşime de söz bereýin.
Yani meclisimizin başında bir video görüp geçtik de şu tayda ünüsümü çeken bir yer var. Rus dilinde yazılan yazılar. Yani bu Rusya hani her yurdun, her bir milletin bir öndevarcılık, bir meselede, bir meslekte önde bolýar da. Menin pikirimçe Ruslar hem şu adam gıynamakta, işkenceli, türlü işkenceli bir türmeleri boldurmakta birincilik mı diýip pikir edýän. Böyle insan daşı, akıl daşı türmeleri. Bir Orslarda var diýip bilýän men, ondan başka bilemok. Hal dünya yüzünde bar mı öyle bir yerler. İkinci aýtjak zadym, näçe wagtla çydap çekip oturmaly Türkmen halky. Şu wagt edil Suriýadaky bolup geçen ýagdaý bizde de türmeleri açıp seyretsek, yani näçe Gurban kardeşimiz Eýranly Türkmen, Gurban aga şaýat bolan oturan yerlerine, türmede oturan günlerini aýdyp berdi bize. Ýene-de näçe wagt garaşmaly, yani yeterinde näçe wagt çydamaly Türkmen halky. Kaçan ayaklanacak, kaçan düşünecekler. Biram aýtjak zadym, Türkmenistan hakykatdan hem ýa-ni bir kardeşim aýdyp geçdi de, bir türme, ýapyk bir türme, ady edil ýurt ýalyk. Adamlar türmenin içindeligini bilen oklar. Biz başka yurtlarda gezip diyoruz. Başka yurtlarda bunun ýalyk neme däl-de. Başka yurtda rahat gezip bolýar Türkmenistanyň içinden diýjek bolýanym. Lüstrasiýa hökman geçirilmeli. Halk ayaklanmalıdır. Ýurdy elimize almamız hökmany. Şimdi näçe garaşsak şonça ýitgimiz köp bolar. Şonça da ajymyz köp bolar diýeň. Häzirlikçe sag bolun. Sağ olun. Arslan kardeşime söz vereyim. Sağ olun kardeşim. Şu Ataoğlu oğla, şuların sahna meclisine şunca yıllap aldananıp geldik ildeşler. Bulara indi boyun eğmelimiz. Yok, boyun eğmeli değildir. Sesimizi çıkarmın otursak ondan son biz insansık yankı nadan namart halk bolup tanalıyız. Bütün dünyaya. Ağzındaki aşını aldırıyan bolup tanalıyız. Gerek mi bize? Yok. Onun için boyun eğmezliğe çağıran siz vatandaşlar. Şunca yıllap aldalananımız bolandır. Şunca yıllap yaş ulusu bilen aldap geldiler. Şunca yıllap bizi yankı indi düzeledi diyen tatlar bilen aldalap geldiler. Şunca yıllap orus bizi gorayar deyip tersine kanımızı içtirip geldiler bu dönükler. İnden bolsa yankı näme diye Türkmenistan'ın yıldızlarının maşgalası, onların suratı bilen bir zatlar görkezip aldacak olayarlar. Kime gerek ol senin yalaka yıldızın? Halkımız aç vakti yankı iç yakın hareket edip arka dağımız deyip yalakalarınızı, yıldızlarınız bilen. Ağız içini yakmadınız siz yalakalar. Arka dağ deyip halkımızın. Ors pagonlar sizden var. Şu iç yakınçlık hareketin içinde. Onu unutmam. Siz dönüklük ettiniz halkımıza. Rejimi gorap gelirken hem in köpü sizsiniz. Siz hem öz içimizden çıktınız. Sizi tanıyasam onu hem unutmam. Siz ors pagonlular olsun yankı, deputatı olsun, vatanımızı sattınız. Halkımızı sattınız, il yurdu sattınız siz. Toprağımızı sattınız. O toprakta Türkmen halkı yaşap gel oturan yıllar, asırlardır. O topraklarda bizim zenanlarımız, nesillerimiz yaşap duran.
O toprakta meni doğan enem yaş oturan, atam yaş oturan, oğul kızım yaş oturan. Ol toprakta menin ayal doğallarım yaş oturan. Sizin yal dönükler, satlıklar yalı çekinip orsun buyruğu deyip ayal doğallarımızı türmeye basalım mı? Hazırlıkça cemleyin. Bolýar, sağ olun. Hayat kardeşime söz vereyim. Gitmeleri vardır. Şol yerde bu cenallara da insan da kıynamalara hede var bolýandyrlar. Yalaňaç tellerine çilinmaslyandyr. Cinsi taraftan zorlanyandır. Ve cenallar birinin gıyby, birinin doğany, birinin gelni. Bu zorlanan ayallar çıkan son cemiyetin içinde näçe yaşamalı? Yine bizim Kemine kardeşimizin Nemet'inde çıkışlarının birinde aytıp geçti da şu oturup çıkan ayallar näme dip ýalbarýarmış. Eger täze Türkmenistan gurulsa şu türmelerin fakçysyny, şu Daşoğluň türmesiniň fakçysyny bizim elimize verin dip ýalbarýar. Ýygynagynda aytyp geçdi da. Yani Türkmenin bir mukaddesligi bardyr. O da namysydyr. Ve Türkmenin diýanany Türkmenin namysydyr. Ve siz nädip bir milletin namysyny el urup bildiniz? Türkmenin namysy bir kızıl çyzgysydyr we siz bu kızıl çyzgyny geçdiniz. Hayat hanım sesini de yapılıyor. Aytıp bolmadymy? Ha, boldum. Hadi, sağ olun. Söhbet kardeşime söz vereyim. Geçen aýyň näçesine 7-nji dekabrda biz geçenki meclisimizi meclis oturuşumuzy aýyň näçesine düşýär 6-syny geçirdik de geçen meclis oturuşumuzy ýygnaşygymyzy fan şondan soň şoň ertesi güni Russiýanyň Vyacheslav Timochenkonyň ýolbaşçylygyndaky Russiýa Federasiýasynyň Geňişiniň agzalary ýa-da wekiliýetleri ýa-da parlament komitetiniň Şu surat bar bolsa şonam ekrana beräýelim. Häzir men aýdy bersen bolsun. Türkmenistana bardy şolar. Türkmenistanyň ýanky meclisi bilen näme geçirmek üçin ýanky beleleşikli iş geçirmek üçin diýärmi ýa şoň emeňdeş bir sebäp bilen bardylar Türkmenistana. Şeýler bir soru orta çykyplar Türkmenistanda näme işi bar? Bu bir soru. Russiýanyň ýanky döwlet dumasynyň ýa parlamentiniň meclisiniň wekiliýetleri Türkmenistanda näme işleýär? Ya Russiýada kanun işleýärmi? Kanunyň üstünligi barmy Russiýada? Kanunyň üstünligi bolan döwletleriň parlamentiniň wekiliýetleri Türkmenistana näme üçin baranok? Soraw ne? Demek bu gönüden gönü şolara bağlıdygyny, şolary indik etmeli işleriniň nähile iş etmeliliginiň nemesini berýär. Düzgününü berýär, ýa mailnamalary berýär şolar baryp. Ondan soň şeýler akbar zat aýtjak, ine ekranda da görýänsiňiz. Bundan soň görürsüňiz belki onu başaryp bilseler indiň soň. Meclisiň, şu wagty gurju meclisiň awraýyny düşürmek üçin awraýyny diýsem ýalňyş bolar, ýani gurju meclisi halkyň gözüne bir keçi düşürmek üçin her hile oýun oýnaýandylar häzirki wagtda. Özlerim
şularyň alyp barýan işleri näşe Türkmenistanyň häzirki jenayetkär hökümetiniň alyp barýan işleri bilen deň hatarda diňe gurju mejlisi gönükdirýändirler ähli gözlerini. Ýöne Türkmen islenlik bir döwlet öz başlyklyga garaşdyrlyga çykjak wagty halk bolup döwleti öz eline geçirjek wagty gurju mejlisi edilýärmi häzirki wagtda? Ya bu tarihte de şol gurju mejlisi bol nemedilimi edilimi? Tarihte yani Fransuz revolýusiýasy ya bolmasa Türkiýanyň cumhuriyet bolmasy gurju mejlisi edilimi? Yok. Türkmenistanyň Türkmenistanyň mejlisi häzirki wagtda näme iş alyp barýar? Ýurdun içinde. Son watandaşlara bizi görüp oturan ştaýda watandaşlarymyza şeýler bir teklif aýtmakçy. Her biriňizde bolmasa da goňşy golamyňyzda Türkmenistanyň türmelerini basylan ya Türkmenistanyň türmelerini ýa-ni aýyplama bildirip üstüne günah ýunkalyp türmelerini ýyl kesilen basylan tanışlarymyz bardyr. Ýakyn garnaşlaryňyz bardyr, kosarlaryňyz bardyr. Bunu siz ekrana çıkıp her biriňiz aýyp bermerseniz watandaşlar. Bunu siz aýtmasaňyz, sizdäki bolan problemalar başga biri sizden sorap aýtyp bilmeýär häzirki wagtda Türkmenistanyň öz türkmen halkynyň öz ýerde özüne ýetik. Her bir maşgalada ýa her bir hojalykda türmelerden geçen adam var häzirki wagtda. Hemmämizde bolmasa da yarnan gowra 80-90% şol ýaly. Türme sistemasyny ýa baskı sistemasyny diňe halky gorky salmak üçin, halkyň erkinligini elinden almak üçin, halky gol etip ýetişdirmek üçin edilýänler, goýulýanlar. Bularyň goýun nemesine äkile häzirki gün için näçe müň sana adam öldürýär Türkmenistanyň türmelerinde. Ol ekranlara çıkaryp su çilim çekdi. Ya elektron çilim çekdi. Ya olmasa bilet pul samolyodyň biletiniň pulunu uğurlady. Ya maşynyň tizligini gap sürdü diýip her hilek aýyplama bildirip halky gorky salmak üçin ekranlara çıkardylar da. Bir näçe watandaşlarymyz ene şular gönüden gönü halka bildirilýän aýyplamalardyr, halka bildirilýän töhmetlerdir. Ne gönüden gönü. Ol neme bar bolsa, kanun bar bolsa, Türkmenistanyň hukumy üstünligi bar bolsa, näme üçin görkezli ýapalar? Näme üçin Berdi Muhammedowiň eden jenayatlaryny mejlis bolup çykaryp bilenoklar orta? Ya beýleki orta adyndaky, orta familiýadaky adamlaryň atlaryny näme üçin orta çykaryp bilenoklar? Näme üçin watan satan habarlaryna çykaryp bilenoklar? Hukumy üstünligi bar bolsa, näme üçin biziň kardeşimiz Merdan Muhammedow tude diýilenoklar açyk ekranlarda? Yani bunun bedeli gata aýylgans boljakdyr halk tarapyndan. Gata aýylgans. Şolary aýtjakmyň beýskaça. Olýar, sag bolun. Umyda kardeşime söz bereyim. Kardeşler gyskarak tutsak, indi bundan sonra wagtymyz zamnem edip barýar, adalyp barýar. Soňam öňkü söz alanlara däle ilki birinji gedek aýtjak bolýanlara söz bermekçi. Umyda kardeşime siz başlaýaryň. Sağ olun. Türkmenistan'da 5 vilayet var. 5 vilayetin hemme vilayetinden yani hemmesinden türmeler var. Yine eski kişilerimiz Oğuzhan Depe türmesinden köp söz attı. Yine az ad almayan türmelerin adları var. Yani geçmeyin. Misal için getirsek yine Kerjür'ün Abdüşşükür yani Vasfet'teki türmesi var. Bunun içinde bulduklarımız atlar, hazır Suriye'deki türmelerin içindeki yağlı türmeler var. Şu türmeden çıkan adamlar öldükleri de misal getirsek yine onun oğlunu türmede yatır. Seydi türmesine alıp gittiler. Hazır içindeki bulup duran zatları aydıkları da onun adam daşı işler bulup duran türmelerin içinde. Ben yine bir neçe gezip geçtim, ben de olmam, rejimin pidası boldu dedim.
şu oğlan näme güneşdi? Günesini tapıp bildingizler mi şu oğlanın? Men şu oğluma öğrettim. Ya öz haklarını korar, bize adam hukukları, kanunları bu şekilde dep aýdýarlar. Şunda yazılan her kim söz azatlygynyň kullanıp bile öz hakkından gorap bilýär. Şu oğluna öğrettim. Oğlum yurtun içinde bolup duran bir dizginçilikler, bir kanunçulukları suratlı bir uğrattı bana. Näme üçin degende bizlerem adam yaşamak isteyen dedi. Menem dedi şu Türkiye'deki başka devletler yok oğlum bilmeye. Çünkü internet yapıp olan için sadece benim aydıp berenden Türkiye'nin yağdayını bilen için şu men Türkiye'de yaşasınız gele bizlerine şunu yağlı azat durmuşda yaşasınız gele de şu oğlan şu hakkını kullandı. Şunun için izine adam koyup neçeli vaktan izinden go'la peylep yurdunuz şu oğlanın. Şu çağanın izinden peylep en son gece saat 2'de dostusu bilen aylanmaka çıkanında oğurluk ettiğinde şu üstüne 244. maddenin üstüne günesini yüklep 15 minutlık sut geçirdiniz. Advokatı hem yok o çağanın hissat hem yok hissat öz hakkını savunma mümkünçülük vermedinizler. 3 yıl boyunca näme yükledinizler, yıl yükledinizler şu oğlanın. Näme günesi var şunun? Öz hakkını kullandı şu oğlan. Yine şu gün her hayatı tutmuş başarı türmesinden nämedik aydık düştü, zinanları türmesi. Şunun içinde adam işler bolup duran. Yine türmenin içinde çıkan zinanlar aydık bekle. Aytmam utaniyatı var. Yancakları. Yine şu zinanların göğsünün ucunu kesiyerlermiş. Bu näme diýmek bolýar? İçinde tecavüz bolýar. Tecavüz bolan soň yankı zenan maşkalalar hamile kalan iğne, ağrı kesici iğneler abort edýärmişsizler. Bu näme diýmek bolýar? Näçenci asyrda ýaşaýarsınız? Türkmenistan'ın 12. dekabr neutralitetinde bayramçılıktır. Amite ilan ettiler. Yani affettiler. Şunda Yank oğlum yatan türmesinde minden köp adam var diye. Minden köp adam 77 adam çıkartmışlar. 77 adamın 770 adam gele izine. Tayar duran onun. Bu näme diýmek bolýar? Bolsa bir 2-3 milyon adam vardır. Yani her vilayette türme var. Yani Bayramalı'nın türmesi var. Daşavuz'un türmesi dolup taşıp duran. Kardeşimiz ait geçti. 83 yaşında ayaldı. Neçe yıl yaptı da. Ümetlep çıktı şu ayaldı. Ümetlep çıkan. Ne demek oluyor? Hanım, ne için adam haklarını deklarasyasına gol çeken bolsanızlar ne için adam hakları kuramasına yol vermeyeniz şu türmelerin içine barlatmaya? Ne için adam koymayanız şu türmelere? Adam da şu işler edilip duruyor türmenin içinde. Bu şu zatlarına 5 yıldan beri sürdürüp geliyorsun zatları. Bu hazırki yönetimin, hazırki cinayetçi toparın doğru ve doğru hakkımız var impeachment ilan etmeye para. Bolup duran zatlar için. Sağ olun, sözünü cemledim. Bolýar, sağ olun. Bayram geldi, kardeşimize söz vereyim. Sağ olun kardeşler, sözlerinize. Benim yıldaşlarımla otel sağ olun, kutlayıp geçtiniz. Benim şükür ilerle otuyor. Bizim başıma düşen rahatlar. Halkını kollayan hem degelyan yemişine. Degen şu aile ismi, aile şahı Türkmenistan öyle bir turunda diktaturan elde ayakta tutacağım. Onun nemeleri de bizim Türkmenistan %70'i çöl diyeceğler. Hakikaten çöl. Onun için halkının köp böyle çok konseptli kuduran görüyor. Onları Türkmen malık getirdiler. Kalfozun mallarını ayırıp kalfoz devra, kalfoz öğretine satıp teknika onu bunu alıp peydalanacak. Yani Türkmen malı eşelden hiç kalfoza da hiç adı peydası yok. O modelde görüp geldim benim kulakları
çopançylyk üç çopan bolsaň adamın sen adam hakkında tutmalı gen şoňa şöyle arkaýyndy içeren oklar öýde gelmeden huzura geçip bir rahat tapdylar. Ondan illi el halka çopanlardan aldılar diye işlemek, alanlar diye işlemek, öyle 19 yıllar oturan terlangy biri arttırdı ya barmy. Yeniden çopan tutup çopanlar şoğullarını görmediler diye. Ne diyecek? Olanım şu hükümetten hakikaten turumda. Şu zamanı aýdyjak şu ata bunun haly. Ondan näme diýdiňiz? Impeachment hakikaten benim goldaýan şunu gerek hükümet gitmese halkymla alasyz ýok. Bolýar, sag bolun. Muhammed kardeşimize söz vereyim. Bu ýerde şol nemäni men bir gözüme geçirdim dayanky eşare sadyň mundan öňki bir ay öňki ýa 2 ay öňki ýagdaýyny şol bir topar el çarpışmalarynň öňünde bir topar alkyşlaryň öňünde halkyň öňüne çykyp şoň ýaly bir özüni mertebeli ýa-da ne türkmenlere jara häzirki jenaýatçy toparyň nemeleri bar, çepekçileri diýip aýdaly. Şulara jara mertebesi belent diýip. Şular ýaly belki ne bizim halkymyzyň adam sany boýunça azlygy Suriýa has köp adam sany boýunça bir ýerde ýöne şuňalak bir halk köpçüliginiň öňüne çykyp şuňa belent mertebeli diýip el çarpylyp hormatlanýan goşudynyň içinde elbetde adam 10 onuň içinde 5 onuň içinde ýitip gaçyp gidýär. Nirdeligi belli däl ýöne gidip şol nemen ýene bir ýerden şu aşağı çykyp geçjekde Slaviýan milletleriniň iň bir aýagy aşagynda depelenip gören bir taýpasy şu ors milleti. Şuňal bir pes derejedäki bir millet, ors milleti ýyllaryň dowamynda diňe şol öne Putiniň ýaly rejimleň aşagynda 300 ýyllaň 500 ýyllaň dowamynda şolary Putin ýalyklaryň rejiminiň aşagynda edilip gelinýän bir millet. Şu milletleriň hem nemesi bolup görülür da Turatur kezen getirdi ýa hyzmatkary bolup gören bir milletler. Şu Suriýede şol Türkmenistanam şol häzirki Türkmenistanyň içindäki hökümet ol jenaýatçy topar ýani olaryň ömäler nemeleri bar. Hyzmatkarlary ýa-ni mejlis Türkmenistanyň içindäki mejlis şularyň hyzmatkarlary şularyň eli bile ýasalan mejlis, ýasama mejlis. Şular ýalap bir ýa-ni beşare saat diýilýän adamam başga milletleriň öňünde bir ýurdun wekili höküminde, prezidenti höküminde çykyş edip gezipdir. 3 ýa şunun içinde de gaçyp gidýär. Şol iň bir özüni ýasan bir milletin, özüni ýasan bir toparyň Kremliň nemesine gidýär da, gorawyna gidýär. O taýda häzir o ykbalynyň näme boljagy belli däl sebäbi. O taýdaky toparyň, o taýdaky jenaýatçy toparyň bu neçe edip gelýän işleri ortada. Onu häzir näçe gorawçy göz bilen seredýän taraplar köpem bolsa ýani hakykat ortada da häzir ähli sosial mediada YouTube bolsun, TikTok bolsun şu Suriýedäki nemeleň ýyllary ýüze çykyp durda. Ýa-ni Türkmenistanda şondan ýokary bolmasa pes bolmajak derejede de ýagdaýlar bolup dur. Bulam haçan üst açylyp, haçan şu taýyk ýa-ni bir erkin media girip şu zatlar görkezende görmelmi Türkmen halky. Şu zatlar bolýança garaşmalymy ýene şu taýda häzir köp media gurumy ne diýär-de
ne şunga zatlar bar eken diýip. Yani şonu bizler häzir birler görkezinde görmelmi. Ya da özümizem şol Suriye halkynyň ýa erkin göreşçileri ýaly bolup şu zatlary bir gün bolsa bir gün şu taýdaky adamlaryň ýagdaýy şu bir güniň halat edilse şolar üçin bähbetli boljak ýagdaýda durka haçan öýler gaçyp gidýänçe garaşmaly şolara. Şu mesele ortağa çykyp durýar. Men pikirimçe bularyň nemeden bir tapawdy ýok, kän bir ýa-ni ortaň dik goýan bir nemesi bolýar-da. Türkmenliň bir nemesi bar. Ýa-ni diýilýär, gora üçin sal edip asyp goýarlar-da, gorkuluk diýip. Şu gorkulukdan tapawdy ýok häzir hökümetiň. Ony haçan öýde ýykylýança men pikirimçe garaşmaly däl. Muň öňüne çykmaly, alady etmeli. Bunyň şolary ýykmaly. Hani öz-özünden ýykylaryna garaşmaly däl, sebäbi bularyň ýagdaýy hakykatdan hem şol bir sehel bir nemede dur diýen ýaly gylyň ucunda dur ýagdaýlary ýykylmana haçanam bolsa. Ene şoňa garşy öwdüp biljek, şoňa garşy bir ýeterli güýç ulan biljek bir halk bir ara gelmeli. O halkam aslında halkam bar, içinde güýjem bar, diňeje şol hakykatlar görmeli. Men pikirimçe onun impeachment ýolu bilen etmeli, nähil bir ýol bilen etmeli, ýa-ni halkyň pikirini bir ara jemlemeli, men pikirimçe. Olam häzirlikçe görülüp durulan ýagdaýa teressegäne Milli Halat Etçi Komitetiniň gurjy mejlisiniň üstüne düşüp dur. Şu gurjy mejlisiniň üstü bilen halk köpçüligine ýetirilýär şu taýdaky şu zatlary bir ýürekde şolup duýuldaş bildirip dinleýän tarapam üstüne düşýän işlerini etmeli. Bolup bildiğinden bunu halk köpçüligine ýetirmeli, men pikirimçe. Sebäbi hem şuňdyýsa halkyň köp bölegi ejer çekýär bu zatlardan. Köp bölegi şu zatlary diňe syňçy bolup durýar, näileligini bildirýär, belki öz içinden ýöne ýeterlik däl. Şunça zulüm, şunça kötenşikler gözüňde durka bunu haçan tomoşa bolup gezmeli bu zatlara. Bizler her kim öz ýerinde şu zatlar pikirlenmeli, mukadýanda bir gerekli goşandyny goşmaly. Yani öz ýerimde men goşup bilen şonu pikirlenmeli. Yani bu zatlar Hürmet kardeşim. Pikirini. Bu zatlar ýönüli gaýdylýan zatlar däl. Tutmany suratda muň bir nemesine ýetmeli. Ýüne ýetmeli bu zatlaryň, sag bolun. Bolýar, sag bolun. Oğuzhan kardeşimize söz vereyim. Evet, sağ olun sözlerinizden. Sesim gelýär. Haydi. Suriýadaky meselede edildiň owadan depeden pes, bizim owadan depede şondan pes däldir diýip düşünýän. Ýöne şonda işleýän gardiýarlar, garagullary, şular agşamlyk öýüne baranda çağlaryň arasynda näil oturup nany nahary içýärler. Näde ažym aýaly bilen beraber ýatyp durýarka men şuny düşünýände, şular adam dälmi kadýanda? Sen bir adamy öýle zulüm edip öldürüp akşamlyk öýüne gelip çağlaryň arasynda näil oturup bilýärler. Şonuň üçin bularyň hemmesi eden jedalar üçin näil halka zulüm edenen mortalar şol zulümniň 10 gatyny şular öýlerine çekdirmeli. Ýa-ni kardeşlerimin bir aýtdy da ýakmaly bular diýdi. Şoňa da münasip şular diýdi. Şoň üçin şularyň hemmesi işini tapşyrmaly, ispa etmeli, şular gitmeli. Öýdem gurjy mejlisde tapşyrmaly şular. Bolýar, sag bolun. Riske çykdy toýun. Bolýar, sag bolun. Leyla kardeşime de söz vereyim. Sağ olun. Şu hazır Suriýanyň başyndan geçken, Suriýanyň halkyny başyndan geçken her bir zat
bizani Türkmenistan halkımızı başından geçip durupdy. Asad'ın başından geçken zat bizani Berdimuhamedov'dan başından geçecek. Nasip bolsa. Asad'ın yegenlerini başından geçken zat bizani Berdimuhamedov'nu yegenlerini başından geçecek. Nasip bolsa. Men şunu türmelerinde bizani odan defani gördüm de tap ikisi bir zat. Orus'nun kolu ba. Yani ne dedem? Odan defede kuruluşunda Orus'un kolu ba. Ata babalarımızdan kalgan gep ba. Orus'tan dostun bolsa yanında ay baltan bolsun dedi. An şu degendin bu Berdimuhamedov'nam dostu Putin boladı on bolsa. Asad'nam dostu Putin eken ana Putin'e karap kaçtı Asad. Budan Putin'e karap kaçacak. Putin bunu hiç kaçan arkasında durmaydı. Indi. Şundaki kapır ola. Bu birey arkayın bolup halkını türmelerde çürütüp 50.000 Türkmen halkımızı yurttaşlarımızı yok atıvergen Berdimuhamedov'la. Bu terör toparla. Akıllı, ilimli, bilimli adamlarımızı yok atıvergen. Hani şunun için impeachment'e çekilmesi şart ve zarurdur. Sağ olun. Bolýar, sağ bolun. Men soň söz bolup Arslan kardeşimize bereýin, ondan sonra bu taýda ses berilişige gidelim kardeşler. Elini alyp duran kardeşlerimiz elini yatırıp bilýärse yatırsınlar. Sağ olun kardeşim. Şu günüzün yankı Suriye halkının bir taraftan yankı türmelerde bolatan zatlarını gürün berişlerini, bir taraftan hem vatanına dönüşlerini buların görüp günüzün izlep duyulanmadan durup olmadı bağışlanlar onun için kardeşler ve ildeşlerim. O yankı sözümü cemleyecekmen. Ondan önce de Muhammed kardeşimiz govu bellep geçti. Slaven milletlerinin içinde, halklarının içinde en bir düşüğü şu Oruslar. Bu gatı doğru. O şol düşüklere de inanıp yankı bizim Orus pagonlumuz meclisindeki oturan sahnalar, Atalıoğullar, bunlar hemmecigi bizim halkımıza zulüm ettiler. Eline gök forma verip kiptine pagon koysalar, izinlenem sen indi bizden boldun deyip aldasalar, öz halkını basıp yok edip kırıp türmelerden geçirdiler. Geçirivem durlar hazreçelli. Siz bu halkı kırıp yok edip bilyen bolsanız, bizim halk bolup sizden arasalanıp bilyez. Tabi yoktur. Obadaştırınız, tanıştırınız, klasdaştırınız, doğandırınız, hiç tabi yok. Sizden arasalanıp bilyez biz. Ya siz bu halkı yok edesiz, ya halk olup biz sizi yok edemiz. Dönükler. Sağ olun, sözümü cemledim. Impeachment meselesine de koşuluyam. Bolýar, sağ bolun. Kardeşler, aýdylmaly zatlar, aýdyldy esasy. Indi bu taýda ses berilişige gidelim. Şu wagtky Türkmenistanyň prezidenti özüni prezident diýip adlandyrýarlar. Bizim şeýle diýmeli bolýar, sebäbi Birleşen Milletler tarapyndan ikrar edilen prezidenti var. Resmi taýdan ikrar edilen saýlanman gelenen bolsa ýöne şu wagt şol. Biz Milli Halat Ediş Komiteti adından hem de kurucu meclis tarapyndan
Türkmenistanyň prezidentine impeachmenti yglan edýäris. Ve Türkmenistanyň mejlisiniň ve ýene-de mejlisiň ýan palatasynyň halk maslahatynyň bütün agzalarynyň eden işleri boýunça jenayat jogapkärçiligine çekilmegini ştaýdan kabul edýän bolsaňyz şu kararyň alınmagyna elinizi galdyryp bilersiňiz, kardeşler. Elini galdyryp bilmeýän kardeşleriň soňuna sesiňizi açyp aýdarsyňyz. Ýatyryp bilersiňiz. Elinizi ýatyryp bilersiňiz, kardeşler. Köp programy agyrrak işleýän üçin ýatmaýan bolmaly. O karara saklanan barmy? Bärde sana kardeşimiz elini ýatyryp bilmändir men. Bahar kardeşimiz. Evet, yemeğe yok. Hava, beylik nemere. Yok manın del soramak. Yankı ses köplüğü bilen karar kabul edilmiştir. İldeşler Türkmenistan'ın prezidentine impeachment ılan edildi. Bundan sonra da şu ýagdaýda ýaşamagyny sürdürse eğerde Türkmenistanyň şu wagty bar bolan jenayetkar hökümeti ve onun ýandaşlary, ýanyndaky mejlisi ve beýleki buňa hyzmat edýänler bugünden sonra da özleriniň barlyklaryny şu ýurdun içerisinde ýene-de saklap galmak isleseler ve öz wezipelerinden uzaklaşmasalar Türkmenistany tiz wagtda hakyky eýelerini öz eýesine ýanky halka bermeseler, Milli Halat Ediş Komitetine tapşyrmasalar onda bary bir Suriýadaky bolan waka bularyň hemmejesine nusko bolsun, ýakyn wagtlarda edil şo wakanyň aynysy gönümen şonuň özi öz başlarına da yetecektir. Bunun bir yerden meclisimizin adından aydıp galalım. O illeşler sizin üns verip dinländiňiz üçin hemmäňize köp sag bolun. Kardeşler size de sag bolun. Bärde Muhammed kardeşimiz burada aýtjak bolýar, jemlemäk uzaltmany aýtsaňyz kardeşimiz onsoň jerimläriň bir ýerden. Sağ ol ýanyş, men gysgaja gaýdadym belýär-de, ana şu ýerde käwir taraplar bardyr. Ýanky bira raýat düşünjesindekilerdir ýa-da hyzmatkarlardyr. Şuňal gurumlar edýäňiz, şuňal zatlar edýäňiz, näme netijesi bar diýen düşünje bilen pikirde gezýänlere men bir ýeketek sözüm bar. Şu zatlary halkyň wekilleri aýtmaly. Onu biz aýtmasak kim aýtmaly diýen düşünje bilen hereket etmelidir elmydama.
Raýat düşünjesi birler bize edip bersin, birler bizim yerimize aýsyn, birler bizim yerimize şu zatlary çykyş etsin diýen nemelerden tapawutlukda öne Milli Halat Ediş Komiteti, Gurcu Meclis agzalary şu zatlaryň iň bir öňde barjy nemelerdir, aýdýan tarapdyr. Şoň üçin hani ýankyl birleri bu zatlary edip bersin diýen düşünjeden uzak bir nemeler çözjekdir bu zatlary. Şu meseleleri ne ýankyl Suriye meselesinde de ertirkün gaçyp gitjek taraplara batıl güçlü taraf hökmünde seretmeli däldir. Şu gysgaça şu wagtça sag bolun. Bolýar, sag bolun. Arslan kardeşim, sizem gysgara edip aýtsaňyz ondan soňra kän uzatmalym, jemlänim diýerdim. Boldu. Men şu yankı elimi kaldırıp yetişmedim. Telefonum ağır işliyordu. Şondan sesimi açıp aýdyp men goldaýan diýip. Şonu aýdan diýdim. Bolýar, onda sag bolun. Inniki ýöneşiklarda uş ýançak hem bäňde.